Biyilleriniz kuşalgı, çıralarınız yakılgı bolsun. Toydan gelip, hocayını kapıyını kakanna, desine ona kapıyını açmağa garaşayan adamlar yağlı bolun. Hocayını dolanıp gelenne, onun oya görecek hizmetkarları nenensi bağıtlı. Size doğrusunu aydiyarın. Hocayın bilini uşap, hizmetkarlarını saçak başında oturdar. Yanına gelip, olara özü hizmet eder. Hocayın isle yarı giyce, isle dağnan gelsin. Onun gelenne, oya görecek hizmetkarları nenensi bağıtlıdır. Emma şunu bilip koyun. Öy ýesi oğruyunun haysi sağatta geleceğini bilse de, öyünü tağlatmazdı. Siz hem tayyar bolun. Sebebi insan oğlu sizin oslamayan sağadınıza geler. Şonna Petrus, ağam, bu tımsalı dine biz aydiyarsın mı ya da hemmelere, deyip soradı. Reb İsa şeyle cevap verdi. Hocayının sadık hem akıllı iş dolandırıcısı kim? Beyleki hizmetkarlarına vatlı vatınna nahar vermek için onların üstünden koyan adamı değil mi? Hocayını dolanıp gelenne işinin başına gören hizmetkarına hili bağıtlı. Size doğrusunu aydiyarın. Hocayını ähli mal mülkünü şoňa inanar. Emma şol hizmetkar öz içinden hocayınım giç geler deyip gullary we kenizleri urmağa, iýip içip serhoş bolmağa başlata. Hocayını hem onun oslamayan gününne, oslamayan sağadyna gelse, onu parça parça edip, onun başına biwepaların gününü salar. Hocayının islegini bilse de, tayyar bolmayan, onun islegini yerine yetirmeyen hizmetkar köp yenciler. Emma bilmezlikten tayağa münasip iş eden adam az yenciler. Kime köp berilen bolsa, ondan has köp talap ediler. Kime köp zat inanılan bolsa, ondan köp zat hem isleniler. İsa sözünü devam etti. Men yer yüzüne ot yağdırmağa geldim. Herne şol ot inni tutaşıp bir yansady. Men çuňur gaýgy hasrata batýaryn. Bu amala aşyança men dargyaryn. Men yer yüzüne parahatlyk getirmäge gelendir öýdýärsiňizmi? Ýok, bölünşik getirmäge geldim diýärin. Mundan beýlek bir öýde ýaşaýan 5 adam bölünüşip, üçüsi ikisine garşy, ikisi hem üçüsine garşy bolar. Ata oğluna, oğul atasına garşy, ene gyzyna, gyz enesine garşy, gaýnene gelinine, gelin gaýnenesine garşy bolar. İsa mahalla yüzlenip şeýle diýdi. Siz gün batardan bir buludun peýda bolanyny gören badyňyza ýagyş ýagar diýärsiňiz. Şeýle hem bolýar. Gün orta ýelew senne bolsa, howa issy boljak diýärsiňiz. Şeýle hem bolýar. Ey iki yüzlüler! Yerin hem asmanyň görnüşinden many çykaryp bilýäňiz-de, näme üçin bu häzirki döwürden many çykaryp bileňiz? Näme üçin özüňize dogry zady saýlap alyp bilmeýärsiňiz? Biri seni aýyplap, kaziýete alyp gitse, onuň bilen ýolda kaň barlyş. Ýogsam ol seni kaza, kazy hem zynnan sakçysyna tawşyryp, zynnana düşmeň ahmal. Sana şunu aýdýaryn, jerimäňi dolu töleýänçäň ol ýerden çykmarsyň.